Serce zabrala, nieba lopelle wzroste, opletaj marmeladka. Hemmeňize salam. Bugün abzorda her bir oğlanın arzuwy ideal maşinanyň biri Lexus ES 350. Oğlanlar, siz uşa bilýäňiz, men nähil Lexus gowurýanmy? Şu an şu motor işläp dur. Ses eşdilýän dälir, seredin. Danly moment edil şu an biziň ýurdum üçin iň gowy maşin. Sebäplerini wizaň dowamyny aýtjak. Häzir siz aýdarsyňyz, BMW, Mercedes, ol bul has gowy diýip. Bolup biler. Ýöne berde bir zat zapchast. Bilýärmi? Ähli zapchastlar bar biziň ýurdumyzda bakas gymmadyrak elbetde. Ýöne ustasam ba. BMW Mercedes ýaly belli urusta ya belli yer garmak gerekkä. Oňormak aňsat BMW Mercedes ýaly gatwyr kynällä bular. Obslužuwniýasy gataňsat zapchastlar bolmen el ýeterli. Eýleki brendlara garaňda hemen widi. Mena widini gatawdan ören. Sizden baka beriň. Men abzorumda şu ýeketäk maşin motor ötürmän abzor edýän. Bilýärmi näme üçin? Sebäbi motoruň sesi. Maňa hiç çilmiş aýtdyranyp. Diyecek kolyandadı motorda hiç çil ses yok. Men aslı bu abzor kostyumçalarly klasika giyinip abzor etmelim de. Bunu ýöne şu at maşinalardan geldim bolýan. Oğlanyň biri Lexus getirdi. Res kalk gaýtdym şondan şu at. Getir bir mut abzor edeýin diýip. Gata azatlar gaýtdym şoň üçin res abzor edeýin oğlanlar. Mundan öň men size 2019 Lexus abzor etdim. Bu da 2019. Ýöne bu maksimal komplektasiýasy hem panorama ve brown saloncuny serede. Apşifkacığına seyredin oğlanlar. Mark Levinson audio sistemi. Opşam aýdymaýdyşy aňyrbaşy hiç ýyl doполнительный goşmaşa zat goýmak gerekkä. Lexus kapyny açdyň. Näme bilýän aýtja srazu. Bu maşina bilýän hiç ýyl düşesin gelen ok. Öz maşin ýadyndan çykarýar ora. Eline bizim sürüp berýänmiz maşin dällidir ya. Men özüm sar salonu görän şu wagt özüm sürüp berýär. Rys salon ýasaýny bil. Şu salonu görän. Ýöne Brown'um gatawdan eken. Siz ýazyň Brown salonu odan örämi ýa-da Rys salonu. Uly serediň oğlanlar. Serediň näle odan gyrasa meblin renki prosto maşina bara. Hemme zat idealni şu Lexus ES 350'de hemme zat idealni her bir detallar hemme zat öz bolmolsu ýaly edilen. Aýdan okta şu ýerde şunu şeyden olsalar gowy bolardy. Muny beýden olsalar gowy bolardy diýen ok. Hemme zat idealni prosto oturýan maşina. Prosto bu keypi diň oğlanlar düşünür. Komplektasiýany gatawdyr oğlanlar. Birinji klasik gitýänler bu da. Ýöne bärde galagramma ýok. Ayna çykarýan. Birim ýygyna zavodskoy setka ýok gaptal aynalarynda. Galan hemmelat bardyr. Ulu monitor, rul gyzdyrýan, Afgonda çek, Mark Levinson audio sistemi, pamyat sideni, maşinni hemmelatda elbetde multi rullu da hemmelat kontrol et bolýar. Sensor serediň oğlanlar sensor bärde näme sağlasyň etse edip bolýar. Elbetde klimat kontrol arjaşyna serediň. Hem bärden açylýar. Tarpedan kaçysyna serediň oğlanlar. Üstü koja serediň kojadyr şu ýer. Bär plasmas, bären plasmas ortasam bir hile. Mebel ýaly ýa ýöne mebel däl bu. Bu da plasmas ýöne bir 3 kuşuk zatdan edilen. Serediň. Bu maşynyň düşesin belen ona niýetine beresin men häzir sorak görjek. Öz maşynyň üstüne näçe bermeli. Atak men Amerikadan kopartdan tarajak bolýarna bolsa ýöne edilädir eýsine sorak göreň üstüne näçe bermeli mümkin. Çista dilän we näçe satjak bolýar şu maşyn. Onam sorajak. Aças berde patstakanyýymyz, telefon zaryadka goýulýan. Eski tam udobno ulanlar. Serden kojan kaçysyna prosto. Gat ideal. Приятно кожа. Hemme zat ideal. Diňe öwýär diýmän ulanlar. Minusna ama aýtjak şu wagt men bir içine oturup birazcık nasıl zat edeyin, biraz keyif edeyin. Ondan sonra dövüp başlayacaktır. Bay tak bu maşina pretenziyonumuz. Maşin real ovadan. Men Brown salon edil 1000 ýalyk kalam oktumda ýöne men şunu gördüm bilemok. Gowar başladım indi.
Ýöne ris salon ser onu has gowguryan ýöne Brown salonu malasyn gelip dur bilen şoň galyk. Minen ýa götürmem üçin oldu. Berde de şoň alçak. 2 saat ýok. Tolok serdin gara renkli alyp ýöne gara däl bir hilek gazaluwsa, gara gazal bir hilek. Gara da gazaluwsa. Edil apşifkalan renkli alyk. Sen Elasa min gördük ýazjaklar oradır. Elasa'da min gördüm sırwa mördüm. Bir düşünen adam bilýärmi näme? Elas ýa-da oturmak üçin şeydi. Başlyk boldy. Yes, rul tutmak üçin. Düşünüp bildim. Maşin ähli gapdalan owadan. Her bir detaly ýa aýtdym, ideal edilen. Ýa-da faralaryna serdin, ýa-da widina serdin. Näçe? Yüzümden bilir ýani la ben bagtladym. Biz külçoy dostluk badyr olanlar bularda. Yine gowran funksiyam serdin. Hisat basan derler. Atça ayağına şeyse. Prikol ettiler ha. Ayağına şeydi atsan olya. Eylekler daha değil. Ayağıyla atçara. Hani on alesler böyle. Ya öylönýän, ayağın gelip atça ya da Lexus içi derler yani. Ito birinci klasını almalı. Astırmak üçün beydi. Hemme zat idealni. Hikke jerine yağdaman yer yok. Bu maşini yani şu an. İdeal sastayanda bu edil bu maşina katığı sebe yıl täze dara 2019. Ýaňmur 5 ýyl bolar maşin. Maşin bardy bir aýdyp bereyim, hem motor bardy aýdyp bereyim. 1989-njy ýylyna çykaryp gelýän Ries. Bu şu wat Lexus Rs'in 7-nji pakaliňasy gitdi. 2021-nji ýylda restyling edildi. Munymyz biziň Dorestar. 2021-de restyling gitýändir. 2021 bilen 19-yň biraz ütkendir. Seredin 3 göz fara akýançydyr oglanlar bu. Ýöne munymyz bilen soň goýulan 19 modeller. Şul restylingde gelýändir ýa-ni 21-de gelýär. Öňk ablutsovka edil şoň ýaly, näder mense pavorotny ýak korkady. Görýänmi? Akyp çykýan ýandyr. Size şu ýerde görnýän görnenok bilemok, pavorotny ýakany wagtymyz görýänmi? Sağ gapdala pavorotny ýaktym, sağ gapdal ýagtally. Ösüräni gördüňizmi? Ana, bu da öwürlüğünde öň görmek üçin. Çepe ýakanda da pavorotny edil şoň ýaly, gördüňizmi? Ana ýagtally, öçüräni gararly. Öň görkede. Bu maşinimiz biziň 3 motorda gelýär. 2lik, 2,5lik, 3,5lik motorda gelýändir. Edil bu maşinimiz biziň 3,5lik, bizde iň populyarny motory. Eýlek motorlarken göremok men Türkmenistanda. Ýöne bir kısan ba. Ýöne bizde aslında 3,5lik gelýär sebäbi bizde 3,5lik has gowurýarlar bilýärler. Menim 3,5lik motor gowurýanyň biri. Iň gowurýan motorum 3,5lik. Men şu wagt 2-4 dut kilometr görnä. Eýlek beýlek bunu bazara gitdim, onu oýlak beýlek gitdim. Ananaň. $1000, $2000 näçe pulum bar bolsa tölemä taýynda 3,5lik sürmek üçin. 3'lügem sürdüm men. 3'lük dut kilometr sürdüm. 3'lük başga da motor maşinler sürüp gördüm da dut awlan sürüp gördüm. Ýöne 3,5lik Lexus başga ananaň. Berde bizde 290 atym güýji nolun 100'e çenden 5,5 sekunddur. Häzir barlak görýär. Otlan şuna serdin. Famisidenä öldü döttü. Indi seredin. Berde 8 skor Tiptronic gelýändir. Tiptronic näme diýen bilýäňiz? 8 skordur. Skor näçe köp bolsa, şonça benzin az ýakýardyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Şo sebäpden bizde Dut Camry'ň 2004-2005'lerde gowurýarlar. Sebäbi olar 5 skor gelýär. Bularda eko rejimma, sport rejimma we обычный rejimma. Häzir sport rejimde süreliň. Panoramadan näme olanlar sen näme diýän? Şu näme, şuna aýrym sana. Bitinji bolsun aýna. Ne? Sport rejime geçirýär. Normal rejimde dur, sporda geçirdik. Serdin gazal boldy. Buna normal rejim, eko rejim. Eko gerekkäbide benzinimiz bar. Sport rejimde plawlıyor ya maşin. Şuma izolyatsiýasyna söýüyor oglanlar maşinin. Bu şuma izolyatsiýa men öz Lexus'um näl gowurýanna? Men Lexus'umyň ýumşaklygy şuma izolyatsiýa myň ýanynda hissat. Ananaň. Она BMW, она Mercedes. Невозможно. Руля гатая полны bilýäňiz. Näçe bassança şonça gataýa. Şu funksiýa adyandan çykdy.
Yol tutucuğuna maşinin hiç sözü yok. Şu an yolun şeyle yeri var. Şondan geçeceğiz. Mesele yok maşina. Gat oğlat oğlanlar. Şu yerde aytacaqladım da men abışını en sonuna aytcan. Her yerim vardı oydayan şunlar maşina. Anan ayın başka ütköş buluyor. Yani o her yeringde öz halalca pulunuza kazanıp almany. Mene marzulum şu maşin. Nesip bolsa öz maşinini satıp üstüne koşup şunu almak. Afgonda çıkpa faralar saz veya inni şu yerde nollon yüzeçeni 5,5 sekund diyara şunun yürüyüşünü daşından korkuda önlemesidir. Barlalın nollon 60'ını. Oğlanlar mon yürüyüşü var ha, inanmayan o. Başka ütköş kurduyu o bu, inanmayan o var ha, seyredin. Sport rejimde kat koyuyor ya, невозможно yürüyüş. 280 atın gücü var ha, şu atın hemmesinin gücü şu yerde, şu an hemmesi var şeydip dur, yaşacak hatta. Nedir uca bizimki hem koyuyor ya, yöne o manyalak değil, uca motorun gücü kaçacak da. Eski vakit etçe 10 yıllarda motorun gücü kaçıyor ya. Düşünüyorsunuz mu? Berde olsa şu atlar şu at sağdınca olup durda. Serdin amın yürüyüşünde söz yok. Maşin katı koyuyor. Ekli katlarlayın. Şu at bizim yurdumuz için ingo maşin diyerim sebebi yankıda atlar. Düşünüyorsunuz mu? Hemme zapçaysı ba. Bunlar bize morda geliyor. Kesilip geliyor. Mesele yok. Ne mi diyeyim ba? Onun edil BMW Mercedes onyalık kendi. Bizim yurdumuzda katı koyuyor maşin. Невозможно koyuyorlar bunu. Bilen de BMW Mercedes hem koyuyor. Yine bir zat da ertesi bir onu sonuğa da alıp 5-6 yıl sürasın geliyor. Onun dövleyen yağdayına zapçaysı bağımı ya, bir tigreyen yağdayımda, sızrayen yağdayımda, bol ya da her adamçılık koyuyor bilen de. Şol vardı men ayratin video çekecek sebebi kayverimiz var, maşin alıyaz, korkuyaz, vay çızılaymasın, vay bir orada tulaymasın. Şu hakta men ayratin video çekecek. Sen korksan çızırmanı maşin alyandı, öňünde garaja salyp koýýan süreňe. Lüboy adam maşin çyzdyrıp degip bilýär. Ýadyňyzdan çykarmaň. Oputun olsun, oputun da olsun, her bir situasiýa bolup bilýär. O barada biz nesbet aýratyn video çeker, siz gollasaňyz elbetde. Like kommentariýalaryňyz ýok, bas orada kommentariýada da belli. Ýene süresi belli. Alqa çalysyn eýetme bermän. Tamam ýok. Bizim maşin var gitti. Vallahi ben çok güle diyelim. Dut kamera değil mi bu? Lastik çıkama ödü dur. Dut kamerayı sort gördüm. Ocak yerlerine seyrettirip sondan gün akbayttım bunu sonra. Ne maşin vardı fikirlerimi dasırdaydı yani oğlum nasıl? Pul çalışına seyrettim. 360 kameramız Badır oğlunu görüyorsunuz mu? Ana adamlar da görkeliyor. Bu da kamera zaten video. Bu da 360 kameramız. Maşin değirin yenge de değir bolon şunu. Bilemok bu maşin ne edip değirmeli? Değirin yenge değir bolon. Lexus ideal maşin. Sıralar sensör. Görüyorsunuz mu? Sensördir şu. Oğlanlar bu maşin var da näme aytsaň aýdyp oturmaly gatykän zady ba. Onu her biriňiz şunu alyp özüňiz şu zatlary test etmeli gardy etken her biri. Lexus'un bahasy komplektasiýasyna görä ütkendir. Nähilek desene berde 1-nji klass, 2-nji klass ikkiçede şoňalak edil XL, XS ol. Essalova. Bu Toyota'da kalak derler bilen komplektasiýasy. Biraz ütköş görek gidýär. Bu maşin bu da bizim panorama hem de bir yankı yok zatlarını aytdım. O zatlarından goşuwam bolýar, aýrywam bolýar, köpsi zakaznoy gelen soň her elektrik. Yani esinden soradım, maşini primerna $27,000 bakalı ya. Gymmat mı, arzan mı, degen mi, degen ok mu? Berde sonra var. Men pikirim degen bakasına. Gymmat mı, gymmat? Mesele yok. Yöne bakasına degen. Minusu, Lexus'un minusu. Ba minusu. Bir akümülatörde, bir bakası, Lexus'un bakası gymmat. Hemen zapçaşsı gymmat. Sebäbi maşinin özü gymmat da, ýyl täzin tak. Biz häzir şu wagt gelen zapçaşlar size düşünürün, bilmeýänler üçin, bilýänlerin badyr elbetde, bilmeýänler. Misal üçin degenrek Lexus alýarlar, ondan soň kesýärler şonu, öňünü kessiler, öň awa da tarp zapçaşsa.
Soň panoramasy, aynasy, ol bul opşy sökkäler şeýit getirýärler. Onuň aňardan alynanyny şu maşin degen bolsa da gymmadan ýa-da. Ondan soň ýanky angarçyly getirip satanyny şo bakan yapmaly. Düşünüňizmi? Elbetde bir 5-10 manat ödürem gazanmaly. Telekeçilik de. Şu ýerde aýdasy melen bir zat da bolanlar. İşlen, diňe hereket edin. Bizem işleýäs, bizem hereket etýäs. Diňe öňe dawaçy işläliň, gazanalyň, öz pulumuza her birimize şungal gowy maşin bolsun. Täze Lexus bir zat bu. Na täze Camry sürýän men hiç ilmiň emot salyp bilemok. Siz men abzorlamdan görýänsiňiz, berde ağlamak gerek, aktörçülük zat ýok. Men ol talant ýok bilýär. Ýöne imin şu Lexus süremde men ýüzüm gülüp bilen bir hil emosiýalarym artyp bir gürleşim ýitgäk gitýändir. Men onu bilemok ýöne soň montaj edemde, video seredemde görýän hakykatdan begen ýani. Realny gowurýan maşynam. Realny arzum şu men. Nesip bolsa 2020-nji ýylda maksatymyz şunu almak. Galanam nesibe görýär Allah geldi. Allahdan dilek edýäs, işleýäs, ýaltaçylyk edemzok, ýerden turýas, giýje ýatýas, hereketde halal zähmet çekýäs. Nesip bolsa hemme zat gülýärlik bolar. Her biriňize şungalyk ideal maşyn arzu edýän. Käbiriňiz başga maşyn arzu etmeýärsiňiz. Her biriňize de öz isleýän maşynyňyzy alman arzu edýän oglanlar. Ana şungal abzor boldy. Göwüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Iň esas jan saglyk oglanlar galan zat bolar. Janyňyz sag bolsun.